Yan ýakyna Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýr Sagabat gaznasynyň hasabyndan paýtagtymyzdaky Enäniň we Çağanyň saglygyny goraýş ilmi kliniki merkezinde, Liverpool aýat Enäniň we Çağanyň saglygyny goraýş merkezinde, Mary vilayet çağlar hassahanasyna dürli kesellerden ejir çekýän howunarlyga mätäç çağlary yerli hunermenlerimiz tarapyndan hirurgiki bejeriş amallary üstünlükli ýerine ýetirildi. Çağlyň hirurgiki bejergiden soňky ýagdaýlary kanagatlanarly. Olaň her biri degişli hassahanalarda nowatdaky dikeldiş bejergilerini alýarlar. Döredilýän şeýle şertlerden peýdalanan çağlar ýakyn wagtda sagdyn çağlaň toparyna goşuljakdyklaryny, olary nowatdaky gözegçilikden geçiren lukmanlarym ana bilen belleýärler. Şeýle merkezlerde näçe çağlar saglygyny dikeldiýä hemde döwrewap bilim alýarlar. Umuman aýdylanyny ýurdumyzda Körpe Türkmenistanyň bagtyar durmuşy beden we ruhy taýdan sazdaşykly ötmek üçin ähli şertler döredilýär. Olaň bilimi we saglygyny berkitmäge bolan hukuklary berja edilýär. Körpeliň ruhy aň paýhas hemde dörejilik babatyna okyp başarnyklaryna dogry açmaklar üçin şertler öpçün edilýär. Döwletimiz çağlykdan başlap şahsiýetiň esasy häsiýetleriniň, olaň ruhy ýörelgileriniň kemale ilýänligine dogry göz getirmek bilen howunarlyga mätäç çağlary hemme taraplaryň kömek we gollaw berýär. Häzirki wagtda bu insanperwerlik ýörelgiler çağanyň hukuklarynyň we kanuny bähwitleriniň öpçün edilmegi hemde goralmany kepillendirýän hukuk namalaryna, netijeli ykdysady çäreler ulgamyna, ýetim hemde inatalarynyň howunarlygyndan çetde galan çağlaň durmuş ulgamyna dogry goşulmagyna gönükdirilen anyk durmuş çärelerine, olary öz başdak durmuşa taýýarlamak, ýokary ahlak, watançylyk hemde raýatlyk düşünjesi ruhyna terbiýelemek boýunça geçirilýän işlerde öz beýany tapýar. Döwlet tarapyndan himayete mätäç ýaş nesliň saglygyny berkitmek meseleleri eler tutulýan wezipeleň hataryny durýar. Mälim bolýar şu maksatlar bilen Gahrman Alkadamyň başlangyjy boýunça 2021-nji ýylyň mart aýyny howunarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça ýürüýte Haýr Sagabat gaznasy döredildi hemde Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen bu gazna Gurbanuly Berdimuhammedowyň ady takyldy. Bu gaznanyň esaslandyrylan günnün bäri köp wagt geçmedigen bolsa, öňde goýulan maksatlara wezipelere gitmek uğruna giňerimli işler geçirildi. Geçen ýylda ýurdumyzyň vilayetleriniň etraplaryny we şäherleriniň hassahanalarynyň çağlar bölümleri üçin ähli zerur enjamlar bilen öpçün edilen täze häzirki zaman tez kömek awtolawlary berildi. Bu Haýr Sagabat gaznasynyň howunarlyga mätäç çağlary ýurdumyzyň paýtagtynyň hemde vilayetleriniň lukmançylyk idaralaryna dürli operasiýalar geçirmek, bejergi üçin çykdaçylary hemde lukmançylyk maksatly enjamlar satyn almak üçin төлewleri geçirmek asyrly däbe uruldy. Geçen ýurda howsarsyz galan hemde maddi ýagdaý çäkli maşgalalardan çağalan 20 mäşdiniň ýüregini, bogunlaryny we gözlerini operasiýa etmek üçin maliýe serişdeleri bölünip berildi. Şeýle hem emeli beden agzalary, eşitdir enjamlar hemde maýyplar üçin ýürüýte çağı arabalary satyn alyndy. Şu günler lukmançylyk idaralary tarapyndan dogonýata çağalan ýüregini, ýürek damarlaryny operasiýa etmäge taýýarlyk işleri alınıp barilýar. Olar hem Haýr Sagabat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna maliýeleşdirmek meýilleşdirildi. Men Sinek we dünýä gözel, owanj we Aýnurum, ejesi Aýnur meniň birinji çağam, çağaçygym bolaly bäri ýörep bilmän, şu aýaçyklarynyň köselip 12 ýaşa geldi. 12 ýaşdan soň lukmanlarymyz şu men gyýjagym Aýnury kömek etdiler. Aýaklaryny basyp bilýär, ýörep bilýär, uzatyp bilýär. Hormatly arkadaşymyza köp ene ýüreginden sag bolsun aýdýan. Jan sag, işrawat, ömrü uzak bolsun. Hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Işi uğruna bolsun, jan sag bolsun. Tutýan tutumly işleri uğruna bolsun. Sag bol arkadaşym.